Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Şunki teramynyň ady Dürer Bilgil. Bu näme sebäpden bu ad? Çünkü men size biraz sonra öz ýazan şöýlerimi okap berjek. Olaryň biriniň ady Dürer, beýlekçiniň ady Bilgil. Şu an dünyada öğren çalışmamlı ýagdaýlar bolup geçipdi bu. Siz bilýäňiz, o 20-nji ýyllaryň başynda 10-njy ýyldan başlap, 2012-nji ýyldan başlap, indi 10 ýyldan köp wagt bäri dünýäniň her künjeklerinde gatmalaşy uruş gidýär. Bu uruşyň gidýäniň sebäbi dünýäde ki siyasi sistemalar bir-biri bilen bäs edýär, oňşanok. Şoň üçin uş ýerede gidýär, şo diktatorlaryň ýurdunda, şo diktatorlygy saklamak üçin, şo diktatorlaryň jinayet işleri dowam etmek üçin, şo jinayet işleriň üstü açylmasyny uş gidýär. Şoň üçin Türkmenistan'dan bu siyasatçıların, dünya siyasatçılarının ve ekspertlerinin ünlü çekildi şu an. Türkmenistan biraz nemeden çıktı şu siyasetten burada, oğlum burada. Yani öz baştaklık oğlan neden olup Niyazov onu has getirip özünü korumak için ulandı. Şu adam şu devam ediyor. Bir yerine innovatif verse biz bir taraf dik başlayarlar da. Ama Türkmenistan'daki diktatura halkı ezip, öldürüp, zindana basıp geçeni de oturuyor. Onlar raketa bilen öýleri atmasa da buldozer bilen gelip dikiyorlar. Bu da Türkmenistan'ın içindeki uş halka karşı uş gidýär. Şu diktatura halka karşı uşya, halkın öýnük ya, işsiz oýa, aç oýa, geljeksiz oýa Türkmenleri. Emma Türkmenler näme üçin hinidem sesini çıkarmany tür. On manysy var şol sesini çıkaranlarym zynanyň içinde ölüp çüýräp ýok bolup gitdi. Hiç kim şu zynana giresi gelenok, şu gelip taşından bizi azat ederler deyip barışıp oturdu halk. Bunu da düşünmek gerek. Şimdi ben size şu ilki Dürer diyen şuurum okap bereyim. Eğer agzı birlik terk edeyse vatanı, il içinde oğru kezzaptan han örer. Hiç kimse dinlemez hakikati ilatı, rıskal gider gelmişekten han örer. Ecüd, mecüd, bar kişi gelir fergezan, samsaklar ketkuda, alihekke yurda han. Ne başı vardır, ne daşı sinar vatan, akval çataktır, binamızsan han örer. Her kim özüne bir ne bellidir geleceği, göz görmez garani kulak dinlemez haki, zinanlar yurt dikan kezzabın gırnağı, Türkmenler gul çöptüğüden han örer. Dağ başından iner gözsüz kulaksız sil, yol uğra yıkan yumran törektaş sil. Ah Muhammed, ahir bir gün düşüneyse il, Türkmenistan avat, gökten umman dörer. İkinci şığırmanın adı Bilgil. Adam ol, özünden ula berme akıl, sowatun var mı gör köz bir şekil. Aşk ataklap durma bir yana şekil. Manisiz ümleme sen bunu Bilgil. Menin fetirlerim ilim Türkmeni, hernefat çalıp çıkaysam dağlara, köpetta kuytun nav garavum çeline, zökrücan yanlanar,
sen muny bilgil. Baba Gammar Durdumurat halifa teşne ýollary goýdular sungatda. Türkmeniň paýhasy Pragyň sözüne aýtmany gerek ýok, sen muny bilgil. Seheriň ýalkymy türkmenime iýilime, aýgynyň şöhlesi magsusdur geljege. Ak Muhammed dolunaýsam watana iýilime, halk azat yurt avadan sen muny bilgil. Hormatly watandaşlar, dinleýän üçin köp sag bolun. Hawa ömürlük zulmam ýokdur, ömürlük durmuşam ýokdur. Bu dünýede hemme zat wagty gelende üýtgäp durýar. Türkmenistanyň ýagdaýy belki ýakyn wagtda üýtgär. Bu diýmek näme şol söwüşlüň jemi gerek. Şo taýda bir güýç kuwatly we adatly tarapyň ýeňme gerek. Ana şonu bütün dünýäde awa demokratiýa ayağa galyp adamlar täzeden ýeňişden ilham alyp öz adatlygy üçin görüşür. Awa asosiasiýa demokratiýa türkmen hereket şu zatlara üns berýär, şu zatlary ýygyrlýar we halkyň azatlygy üçin görüşýär. Şu şygyrlarym halkyň azatlygyna bagş edýän we geljekki nesillerimiň akwalyna bagş edýän adamlar. Biz geljek üçin ýol ýasamaly, türkmene ýol gurmaly, geljekki nesillerimiz bagtly ýaşar etmeli, türkmenler fiýlanar etmeli dünýäde. Şoň üçin üns berseňiz şuuryň içinde hemme zat ýazylandyr, aýdylandyr. Indi biz şondan netije çykarmak bilen täzeden ayağa almak gerek. Ýakyn günlerde belki söwüş jemlener aýlardamy. Şo wagt biz taýýar bolmaly. Okan, öwreniň, ünseriň, oýanyň türkmenler. Dinleýäňiz üçin köp sag bolun. Minnetdar.